göňül goýgun, gözel Allah küýüne meşgul olup ýatmamaly oýuna. Adamlar mihman sen dünýä öýüne bir gün öý içinde mihman tapylmady. Mihman ýany näçe gündürýär? 3 gün 5 günna. Adamlar mihman sen dünýä öýüne bir gün öý içinde mihman tapylmady. Gaflat içire galyp ýatma turawer. Her ne bersen eliň menen berewer. Dirilikde ölüm işini görewer. Bir gün jesed içire bujan tapylmady. Bir gün gurağa çöp ýatardyň diýdi. Gaflat içire yatma, gaflat içire galyp yatma turawer. Bir gün jesed içire bujan tapylmaz. Bir gün gurağa çyap yatar baraxyn. Bir gün jan çykmaly bolar. Şumhal ölüm işini gördi diýipdir. Fursat elinde şumhal. Indi Peygamber janyň özüniň mübarek sözlerine dikkat edin. Şu gurrunly baqa biz näme dip bilmäşik bolma oglaň şamynyň arasynda da agdam elle. Ine Peygamber janyň aýdanyşy. Qala sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber janyň mübarek agdyndan çykypdyr, aýdypdyr. O adam dünýeden geçenne şondan ferişteler soraýa fima kunta. Hop, falani yerde yaşadım. O adam aýtjak fil İslam. İslam dinine yaşadım. Bolýa. Ol bir adamyň gurruňy bady, kim ol? Mescitlerde, azallarda kıygırlardı. Ahir zaman peygamber değillerdi. Kim şo? O adam aýtjak ol Muhammedur Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Birinci rivayetlarda peygamber janyň şekli şol adamyň gözüne geljek o adam. Ha bi Muhammed Rasulullah diýjek. Peygamberimiz görenne bolsa görmedik de bolsa. İmanly o adamyň ýüregine düşjek. 5 wagtda salavat okuyýardy. Allahumme salli ala Muhammed. Allah Taala'nı gördün mü deyip soracak ferişteler. O ham belki imanlı adam dünyadan geçen ki şmahalçilik geçerlerde de bolupdyr. Ol imanlı adam cevap verecek. Allah Taala'nı gören göz bolmaz deyip. Yöne imanımız var deyip. O ham ferişteler barakallah deyip dogdoktan, oottan, cehennemden bir penjara açacaklar. Görýänmisin deyip, görýän diýecek. İmanyna qaýym bolansyň Hudaý Taala şıvır azabyny, qaharyny dökün ýeri. Azamatly Hudaý Taala'nın qaharynyň dökün ýeri ştaý. Seni şundan saklady ha. Penjarany ýapylyp cennet tarapdan bir penjara atylacak. Muny görýänmi hawa? İmanyna qaýym bolansyň Allah Taala sana cennet berjek diýipdir. Ýa okulan aýada da bardy. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ. Ey Allah Taala'nın kelamı. İman ve amel salih eden adam lenubevvi'ennekum minel cennet min Hudaý wa'de berýän cennetin gowjagy bereýin. Ine Allah Taala'nın da kelamı. Imme teleka adam bolsa bir de dünýeden geçenden mundan ne ferişteler sorajak. Ha bir ýerde geçpädiň sen. Bilemek. Ah çık fakat. Millet bir zada diýedi men bilemek diýjek diýe. Allah'a yeri yok o taada. O men İslam diyerin yok. Odul 5 wagtynda imanın men, amel salihın men bernamelerini bolan adam agdyna geljek. Hop, ol adam agdylýady. Ahir zaman peýgamberi. Tanıýan ony. Ah çık. Bir adama diýedi men ýadym etşenak. Ol adama beheşten önçek bir penjara açyljak. Muny görýänmi? Sen imanyňa, amel salihyn qaýym bolmansyň bu saňa ýok diýjek. Dogdokdan bir jaý açyp, ine sen barjak ýeriň bidip köködiljek. Şu bir hakikat Peygamber janyň aýdyn sözi. Dünýeden geçen adamlaryň da başyny başy. Nämen üçin bilmäşik bolmaly? Näjir üçin ogul gyzymyň ýanyna agdap imany qaýym bolmadan çyrim, aqidasinden çyrim agdalmalar görürmüş. Yine bir Peygamber janyň aýdyn sözi bar. Dikkat edin. Ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu ve ma beynehu ve beynehu tercüman hadisun sahih. Ey Hudaý, Peygamber jany aýdypdyr. Her bir insan bolsun, her bir mahluk bolsun, tek Allah Taala bilen mustaqim kepleşmeli. Ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu ve ma beynehu ve beynehu tercüman. Arada da mutercim yok, mustaqim bayat cevaplı olup tek
yaradıptır, can veripdir, mustaqimde kepleşmelilikdir. Şu zatda tamam hemmemizin döwümizde bar. Näjir işin bilmänşik bolmaly? Näjir işin eşitmänşik bolmaly? Näjir işin gurrun etmän adam özüni güýmemeli? Peygamber janyň sahih hadis aýdan söýleýär.